Yine bir sorum Mahmudcan bağışla dutar çalmak öz öýüňde erfani yolla dutar çalmak toya gitmekde hemen zorum. Mesela bir Savadiyo adamla valatlı ve mahtumulun yolla mahtumulun goşgularyny dutar bilen öz öýüňde aýtmaklyk günämi? Yani ne forma hunjaşyň bir hukmyny biljek bolýan. Ve de şu an biz ten soran bereň mukaddama çyk bolýandan. Nädip haram diýerler da? Teşe ten soran çyk suzy bolsun. Çyk guruňy bolsun, muň dogry denen haramlyny guruň ýok. Ýöne bir zat başlady. Şu an bir düktere var ya. Bular gözünkidir, bilinkidir. Bular tumana magzynkydyr, bilmeýän şimi dermanyňkydyr. Kalbynkydyr, riýankydyr. Öyle mutakassys ip var ýata. Allah bir adam tapynana şu musulmanlardan. Şu mutakassys düktörden men ne beýtdiň, men ne büýürýän, men büýürmände bolmaýamy. Aslında hiç kim soramaya. Mutakassys aýtdy çaşym. Gözüňem bolýar diýerler. Ama bela nispet senen horap tuğan hemde. Bela nispet anında musulmanlar şeriat boyunca burada diýende şu näme diýip, näni bela bolmaly? Aga, senin peygamber imanın bolsa, peygamber boyunca peygamber nädi? Al-ghina yumbitun nifaq. Gina aydım sar, tacak tutar gitar. Her bir gaýdy bolun. Peygamber de al-ghina aydım sar, yumbitun nifaq. Yürekde münafıkçylyk töretýär, yürekde münafıkçylyk töretýär. Kema yumbitu al-ma'azzar. Eýni suwun otuga görçýär, yürekde münafıkçylyk töretýär diýdim. Odan da şop mutakassys doktora baranda falan derman atmadan sen ölýän falan derman atmadan falan bolýar diýende şoňky çeşmese kabul etýärmi? Şeriat boýunça Peygamberimiz aýdany, şoň aýdan hak, şonu hetmi terk etmek gereken. Enfiradi bolsun, gaýda fark etmeýär. Salamat bolan hocam, taýýar kysym, eliň armal memnun mersi.